Qurbanlyk çalmaklyk kimin boynuna wajyp däl? Awal başdan musafirın boynuna wajyp däl. Heleden erkekden öýlenipdir ya öýlenmäpdir, durmuş çykypdyr ya çykmapdyr, fark etmeýär. Baranda öýdi, muqim wagtynda ilaryny gelip ýa-da şolaň boynuna wajyp çalmaklyk elbette sefere çykda musafir bolup gelip bilen bolsa oň boynuna wajyp däl. Ikinciden şeriat birisi adamlara garyp diye heleden erkekden fark etmeýär. Şolaň boynuna qurbanlyk çalmaklyk wajyp däl. Üçünciden sagyra oglanjak ba, gişejik oglan baranda ýöne balyga bolmadyk derekli qurbanlyk çalmaklyk şoň boynuna wajyp däl. Otadan ona dikkat edin, şu üç neferini sagyraň boynuna wajyp däl, fakirin boynuna wajyp däl, baýyke seferde gelip bir şoň boynuna qurbanlyk çalmaklyk üstünde boynuna wajyp däl. Elbette eger sogap için çalsalar, şolaryň emma sogap ba. Indi şeriat kime sagyra diye, kime balygy diýip aýtdy, onu inşallah indiki desede aýdyp bereýin.